Oturan ýerde problema. Öý braçka, ber ýekany. Işi bar adamyň özi geledi. Barma bolsa baramyz. Nime? I, uwaženýaňy iýdiňmi ýa? Özünden ketde çagalaň wagty gelmeli ýa sen? Owa ýedim uwaženýamy. 85 leriňiz durawy. Sünnet kaçok näme kim bar göresem şo bilen. Ey, bar al ýa özümiz size saýba bolup durup bar al gel mäki. Bar al gel. Bar. I uçdy bu kanat kakyp. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином И в жизни видеть лишь раз его доводилось Ey sen geplediň beçe. Gekan beri. Sana Işi bar adamyň özi geledi, gel beriye. ne beçe gepledin sen? Urşap adam urup kovarıpsan. Ayak yesin gene. Men gepledim sen beçene. Men beçene geplem yok. Ne sen urupsana beçeri ne beçe ayda oturana. Owa urdu öyle şurada. Yıkıp depti karnıma. Karnım ağrıtan benim. Haydi verdim ve svit oyundan yetti. Bolmasa ben buna özümden ketlerden akurat mı gepleşemene öğredenmizdi. Bilemem hemen. Dostu sen de oldu. Ova depti dost bana. Nereye gelepti? O şalayım gördü dedi tanıtı yolda. Bunu görüp bile Ne sen beçenin karakanı ne ayda oturana? Geplemep sen mi son gün? Nime sebepten bir arada yaşıyorsun? Fazla hemen. Sınvar kaçakmış. Bunu gördüğüne kovardı. Şabeş. Mehmet Frenk, siz Sumar Kaçok'tan şikayetçi olacaksınız. Ama bazılarında bir şu karışım yaradı çağırsın. Mana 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 şu, mana şu. Uçkam yedi. Uçkam. Doktor aka uçkam. Uçkam yok çıktı. Doktor aka. Sonra böyle zaten. Al yine ben vurdum da gözüme karan. Al yine. Öyle korktum. Sonra bir gün ben bu etrafı yazamam. Aa, al yazamam. Benim Hazır al Geçirersin. Ana shit. Labidan pardozidan.